2023-nji ýylda Türkiýanyň Diyarbakır şäherinde şüpheli ýagdaýda aradan çykan türkmen ýurtdaşy Ejegül Öwezova bilen baglanyşykly kaziýet işinde täze deliller köpçülige ýetdi. Kaziýete hödürlenen täze delilde Öwezowanyň ölümünden öň oňa garşy fiziki güýç ullanyp ýenjilendigini görkezýän video ýazgy işe goýulandygy habar berildi. Bu videolar dowam edýän kaziýet işinde täze subutname hökmünde seljerilýär. Medpuwatda çap edilen maglumatlara görä öňkü polisiýa işgäri Cemil Koç barada Bilkaslaýyn jenan öldürmek aýplamasy boýunça kaziýet işi dowam edýär. Bilermenleriň hasabatlarynda Öwezowanyň ýykylmazyndan öň fiziki zorluga sejewar edilendigi görkezýän alamatlaryň bardygy aýdylýar. Şeýle hem köpçülige ýaýran videolarda onuň aýaklarynyň daňlandygy we zorluga sejewar edilendigi öňe sürülýär. Bu waka diňe bir Türkiýede däl eýsem Türkmenistanda hem uly gyzyklanma döredýär. Şeýle de bolsa şu güne çenli Türkmenistanyň rejim edaralary tarapyndan bu waka boýunça hiç resmi beýanat berilmedi.